25 dessan bilen atlaryny aýdyp bereýin haýsyny saýlasaňyz. Bedrigen, Genjim beg, Muhammet al Yslamy, Saýatly Hemra, Aýgül Bagtyýar, Gazan begiň ýesir düşmegi, Mansur Hallaç Seýit Muhammet Nesimi, Belagerdan, Öwez Öýkelän, Manas, Şasenem Garyp, Sagdy Wakgas, Asly Kerem, Hatam Taý, Şirin Perhat, Ybraýym Halyl, Ymam Hasan, Ymam Hüseýin, Zöhre Tahyr, Soltansöýün Myraly, Däli Domrul, Kabyl Habyl, Adam ata How ene, Babyröwşen, Mälik Aždar, Ýusup Ahmedi bilýän haýsyny aýdyp bereýin? Hawa. Magtym aýdaly. Eý, ikisini asyny goý. Al haýyr ýagşy habar kimden eşdeli gadym Medine ýurdundan. Medine ýurdunda ýaňky näme Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem günlerde bir gün özüniň ýaňky 33 müň sahabasy bilen metjitde wagyz nesihatlar edip otyrdy. Şol wagt bir kary sytrap ýerinden turup, Ýa El-Emin! Men diýdi, Kurany Kerimi uly höwes bilen okaýan. Öten agşam Kurany okap otyrkam, Kurany Kerimde on dört ýerde bir sahy kişiniň adyna gabat geldim. Emma ol sahynyň kimligini men bilip bilmedim. Onuň ady on dört ýerde gabat geldi. Emma şonuň kimligini siz bize mälim etseňiz, ýa Resulallah diýdi. Şol wagt ýene bir kary böküp ýerinden turup, Ýa El-Emin, menem Kurany höwes bilen okaýan. Menem soramaga çekinip oturdym, ýa Ahmet. Şu diýdi, Kurany Kerimde on dört ýerde menem şol adamyň Şol sahynyň adyna gabat geldim, emma onuň kimligini bilibilmedim. Şonuň kimligini bir mälim etseňiz, ol oba sahy behişdi bolmagy gutulgysyzdyr diýip ýazypdyr Serwer älem. Ol niçik sahydyr behişt rowa görülen diýip şu ýerde. Iki kary dutarlaryny bir gulakdan düzüp pygamber Hudaýy gözläp. Kurany Kerimde bar bir hekaýat ýa Ahmet manysyny bilebilmedim. An hezretden kylyr türpe rowaýat ýa Ahmet manysyny bilebilmedim diýip bir bäş kelime söz diýip durlar gör bak näme diýerkäler. Kurany Kerimde bar bir hekaýat, Ýa Ahmet manysyn gel-gel bile bilmedim-eý. Han hezretden kylar türpe rowaýat, Ýa Ahmet manysyn gel-gel bile bilmedim-eý. Aý özi kary kişi Kuran içinde on dört ýerde gördüm gel gel oluryn onda ýeý. Ah gümansyz behişdi ýeý. Şol sahy bende ýeý. Şol sahy bende ýeý. Ol niçik sahydyr gel gel bile bilmedim. Muhammet Mustafa diýilir. Hoş boldum. Ynjalyk tapmar men etmesem beýan, Onun üçin tahydyr gel bile bilmedim. Alyber. Sowgat toýla gutly mübärek bolsun. Arşu kursu lowha kalem aýany, Tekiz uçmak dowzah gel ýeti jahany. Ah, şemsi kamar arzuwy, Özi kary kişi Kuran içinde 14 ýerde gördüm olaryň golunda. Ol niçik sahydyr bile bilmedim diýip näme şu ýerde ýaňky karylar ýaňky ikidam ýerinden turup pygamber Hudadan şol karynyň kimligini bize beýan etseň diýip duruberdiler. Onda şu ýerde pygamber Huda aýtdy, Eý byradarlarym ol kary size aýan, ol kary Sagdy Wakgas bolgaý. Özi munuň behişdi bolmagy gutulgysydyr diýip ýazylanam dogrudyr diýdi. Emma bu gepler Hezret Aly Şahymerdana ýakmady. Şiri Hudaýyň ýanynda näme bu sözler Şiri Hudaýa hamala özüni kemsidýän ýaly bolup eşidildi. Sahabalar aýtdylar, Bä, El-Emin, Haka gulluk etmekde Hezret Aly Şahymerdandan hem öňe geçen bar eken-ow. Şu wagta çenli bu zatlary biz bilmeýän eken-ow diýdi. Sahabalaryň bu sözleri hamala ýanyp duran ody nebit guýan ýaly boldy. Şiri Hudaý şu ýerde gaharyna bäs gelebilmän, Hoňňurdap ýerinden turup metjitden çykyp öýkeläp öýüne tarap gaýdyberdi. Özem ýol boýy hoňňurly-hoňňur edip gelýär. Inim, inim diýip bişirmeli agyr, agyr ýumuş bolsa goltugyma garpyz berip meni goýberýin ekende. Näme üçin meň üçin dileg edäýme? Dileg etse bitmedik gezeg-ä ýok. Gelip-gelip meň Sagdywakgasça at-abraýym, şan-şöhratym, mertebäm ýok eken-ow diýip şu ýerde ýaňky näme gaharyna hoňňurdap, ýa öýüne, öýüne tarap geliberdi. Emma indi Şiri Huda gelibersin habar kimden eşdili? Şiri Hudanyň aýaly Pygamber Hudanyň gyzy Bibi Patmadan. Bibi Patma jaýyň kölegesine geçip Alynyň geýim-gejimlerini tertipläp, ýyrtylan ýerlerini ýamap otyrdy. Oňa çenli ýer sarsan ýaly döň, düňk edip aýak sesi eşidilip başlady. Alla janlarym bu nämäň alamaty boldy diýip, Bibi Patma ýerinden turup gözledi, ine görse Şiri Huda gahar-gazap bilen ýetip gelýär. Özem her gezek aýagyny göterip basanda aýagyny basan ýerinden dyz boýy çukura mele gelip gelýär. Baý, baý, baý-ow, metjitde bir gopgun turzup gaýdyp dur-ow. Atam bendä şulam iş bolubilýä. Indi ka gelip meniň gaharyma ýenjibermese-de bolardy-ow diýip, şu ýerde näme ýaňky Bibi Patma eline sazyny alyp menzil ýerden Aly Şiri Hudanyň öňünden çykyp, Allatagalaň şiri Aly saňa näme boldy, näme boldy? Dört çaryýaryň biri Aly saňa näme boldy, näme boldy diýip şu ýerde habar sorap, bir bäş keleme söz diýip dur gör bak näme diýerkä. Dört çaryýaryňa bir Aly, saňa näm boldy, näm boldy? Aý, metjitde gopgun gopdumy, gel gopdumy, eý, ýa biri göwnüň ýykdymy? Ýa gumda. Düýäň çökdümi eý, e saňa näm boldy, näm boldy? Ýary gelewi ýolum galaňy derwezesi, derwezesi, pygamberiň giýewisi. Hem inisi, hem balasy, saňa näm boldy, näm boldy? Aý, gahar diýeni bir gazapdyr, gel gazapdyr, eý, günäkär jaýy dowzahdyr. Maňlaýyma seni ýazypdyr, eý, saňa näm boldy, näm boldy? Ah, leý-leý, ah, leý-leý. Saňa näm boldy, näm boldy, e saňa näm boldy, näm boldy? Ylym galaň derwezesi, Hawa, pygamberiň giýewisi, hem inisi, hem balasy saňa näm boldy, näm boldy, aýt maňa derdiňi diýdi. Emma şu ýerde Şir Hudaý örän ýaman gahary gelip gelýän ekeni. Gaharyna hiç zat diýmän ýaňky aglarylyp Bibi Patmanyň gözüne bir bir gözledi-de, Oh diýip iki çekgesini tutup içerik girip gidiberdi we. Emma näme Bibi Patma durubilmän Allajanlarym bir belalar bolupdyr. Hemişe beýle hala düşmezdi we bu gün näme bolduka muňa? Bir bela başyndan inen ýaly munuň diýip, Şonda näme Bibi Patma durubilmän ýene Şiri Hudanyň ýanyna gelip, şu ýerde näme Şiri Hudaýy gözläp süýji-süýji sözler bilen, Eý, başymyň täji! Sen diýdi, başy nä günlerdi başyňa düşdi, aýt maňa derdiňi. Derdiňi paýlaşaýyn, ýükün, ýüküňi taýlaşaýyn Şiri Huda diýip şu ýerde. Ýaňky näme Bibi Patma elindäki sazyny belent-belentden düzüp, Şiri Hudaýy gözläp. Howwa, sözli Aly ne iş düşdi başyňa, aýlanaýyn nerkes gara gözüňden. Ýa duşmanlar tor gurdumy daşyňa, aýlanaýyn nerkes gara gözüňden diýip ýene bir bäş kelime söz diýer boldy, gör bak näme diýerkä. Diýer sözli Aly gele. Geleý, ne iş düşdi başyňa, Aýlanaýyn nerkes gara gözüňden eý, gözüňden eý. Ýa duşmanlar tor gurdumy daşyňa, Aýlanaýyn nerkes gara gözüňden eý. Aý göýä başa hut kyýamat gopan dek eý, Gahar bilen geldiň atylan bir ok eý, gel bir ok eý. Men ýyglar, men ýakalaryn edip çäk, Aýlanaýyn nerkes gara gözüňden eý. Gel-eý, daga-daşa ataýyn, Pynhan syryň men anygyna ýeteýin, eý, ýeteýin, eý. Başym sypap, golum ýasap ýataýyn, Aýlanaýyn erkek gara gözüňden. Diýar Bibi Patma gelewi göze görünmez janym, Gel janym, ah janym, eý janym, eý janym, eý janym. Dökülsin sil kimin gyzmada ganym. Gahardan gaýnaýar damarda ganyň, eý, aýlanaýyn erkek gara gözüňden. Aý, gahardan gaýnaýar damarda ganyň, aýlanaýyn erkek gara, eý. Eý, gözüňden alsana, çalsana, eý, näzerim. Aýlanaýyn erkek gara gözüňden eý, Aýlanaýyn erkek gara gözüňden. Ha-ha-ho. El garaz şu ýerde näme ýaňky Bibi Fatma sözüni tamam kyldy. Emma Şirguda Bibi Fatmanyň Derdiňi diý, daga-daşa ataýyn, Pynhan syryň men anygyny eteýin. Başyň sypap, goluň, golum ýassap ýataýyn, Aýlanaýyn nerkes gara gözüňden diýen sözlerini eşidende, şu ýerde ýaňkynam Bibi Fatma öwezläp, Eý, ba-u, perzentlerimiň enesi, ojagymyň eýesi! Meniň göwnüme ataň Pygamber Huda degdi. Bu gün diýdi, iki sany kary ýerinden turup, Kurany Kerimde on dört ýerde bir sahy kişiniň adyna gabat geldik. Kim diýip soradylar. Pygamber Huda ol Sagdy Wakgas diýip jogap berdi. Näme üçin Sagdy Wakgas menden ýokarda bolýamyşyn? Men näme sahylyk babatynda az iş etdimmi näme? Hasan Huseýin ogullarymy jöhitlere girewe berdim, 72 ýola öz başymy gul diýip satdyrdym. Bu zatlary men sahylyk at almak üçin etdim-ä diýip şu ýerde Bibi Patma ýowuzlap bolan zatlary birin-birin beýan edip, eline sazyny alyp, A bu gün pygamberimiz degdi göwnümi ýüregime gam dolup yza eýledi. Resul diýdi Sagdy Wakgas nemaýan Huda ony jennede taýyn et diýip bir bäş kelime söz diýr boldy gör bak näme diýerkä. Okara benzilli menzili gursun dürün elmydam toý toý hemmä şuň ýaly toý ötürip gelen gelniň hyzmaty berip öne ödüp Hudaý etse ýaza indiki şuwle paryny da Hudaýyň özi ýetirewersin. Amin. Başla ber. Getir legenleri. Bazar protezlerine koyar bazar. Ýar bu gün pygamberimiz degdi göwnüme. Hay ýüregime gam dolup yza eýledi we ýaý begedi ýawry. Hay hay hay. Jennet ata eýledi we ýaý we ýawre haý haý haý. Aý tekrarlap sorady karylar çyndan diýdi iki kary gördük Kurandan we ýaý we ýawre he he. Sagdy Wakgas neçün ýokarda menden weý gel menden wahy. Huda ony jennet ata eýledi weýaý hop weý ýar hop Sögel ýara hop Sögel ýara huwa huwa wel ýar Tä hu tä huwa wel Aha heý waha heý wel ýar hop wel ýar. Aý 72 ýola gul diýip başymy satdyrdym akydyp gözden ýaşymny we ýaý we gel ýawry he he. Garyplara berdim nanu aşymny iýip içip hakymga doga eýledi we ýaý we gel ýawry haý haý haý. Aý Hasan Huseýndiki perzentlerimni Girew berdim jöhitlere olarny weý aý wegen ýawry haý haý haý. Sahylyk ady üçin etdim bularny weý şularny wahy. Meniň bar zähmetim hutnol eýledi weý aý hop weý ýar hop weý ýar aha hop weý ýar huwa huwa weý ýar tä hu tä huwa weý aha heý waha heý weý ýar hop weý ýar. Elgaraz Şiri Huda sözüni tamam kyldy. Emma şu ýerde Bibi Fatma aýtdy, Eý, Şiri Huda, sen ýaňy namaňda Hasan Huseýniki perzentlerimi girew berdim jöhitlere olary sahylyk at üçin etdim bulary meniň bar zähmetim hut nol ilet diýdiň. Ine gördüňmi saň atam näme üçin haýyr doga etmändir. Sen diýip dört çaryýaryň biri Hudanyň şiri, pygamber Hudanyň hem inisi hem gewsi, ylym derýasynyň derwezesi diýen derejelere ýetirem şu derejelerem az görýäňmi sen? Onsoňam etmeli ýagşy amallaryňy sahylyk ady üçin däl-de bu diýdi etýän ýagşy amallaryňy Hudaý üçin etmelidiňe düşünmeýşiňe men haýran. Indem ýaňy toba et eden ýagşy amallaryňy diňe Hudaý üçin et. Beýik Allam keremdir, näme etmelisin özi gowy bilýändir diýdi. Onda şu ýerde Şiri Hudaý aýtdy, Eý, Bibi Patma, sen mydam meni akyl-parasadyň bilen gepde ýeňip netije çykarmakda haýran galdyrýaň. Han sen şu Sagdy Wakgas gaýdyp meniň bilen är ömrüne sahylyk babatynda bäsleşip bilmez ýaly bir zat oýlap tap, tap indi diýdi. Onda şu ýerde Bibi Patma aýtdy, Bolýa Aly, owa, seýsiň Gammary çagyr. Başyna kulah, egnine jinde geýdirip, betbagt kädinem boýnuna asyp, Hümmet Hasany eline alyp, Hu hak, hu hak diýip derwüş sypatynda Sagdy Wakgasyň gapysyndan barsyn. Kyýamat namasyndan bir kysmy gaýrysyn neň neneňdir Sagdy Wakgas boş goýbermejek bolup töwereginden pyrlanyberse. Altyn kümüş pul hödür eder, emma hiç haýsyna bakmasyn. Tagam duz hödür eder, ana şonda Sagdy Wakgasa gözläp aýtsyn, Men seniň gapyňa tagam duz üçin, altyn kümüş üçin gelmedim. Meniň bir başga dilegim bar. Hawa, men ençe ýyldyr bir agyr kesele duçar boldum, meniň keselime ýedi ýaşly hafyzy Kuran bir oglanyň gany em diýdiler. Ana, şol oglan sende bar ekeni, seniň oglyň ganyny diläp geldim diýip durubersin diýdi. Adamzat özüne dözer, emma garabagry çagasyna dözmez. Sagdy Wakgasdan Gambaryň bu dilegi bitmez. Onsoň Sagdy Wakgas seň bilen diýdi, är ömrüne sahylyk babatynda bäsleşebilmez diýdi. Baý-bow, tapdyň, keýwany, tapdyň! Heý, beýle ýumşam bir adam ogly bitirip ahyryn diýip, derrew näme ýaňky Gambary çagyryp aýtmaly-diýmeli sözlerem öwredip, Edil Bibi Patmaň aýdyşy ýaly geýindirip Mylykgaýagy Sagdy Wakgasyň öýüne tarap goýberiberdi. Gammaram näme şol barşyna nije menzil ýol ýöräp, ahyr Sagdy Wakgasyň gapysynda häzir boldy. Içerik girmän bosagaň agzynda durup şu ýerde eline sazyny alyp, Äý, Sagdy Wakgas, öýde barmyň? Öýde bolsaň bir daşaryk çyk, Şeýhylla seň gapyňa bir dileg bilen gelip diýip şu ýerde, elindäki sazyny belent-belentden düzüp, Sagdy Wakgasyň gapysynyň agzynda duran ýerinde, Sagdy Wakgas çyk sen daşa maňa bir rehim eýlegil. Geldim daglary aşa-aşa maňa sen rehim eýlegil diýip bir bäş keleme söz diýip dur gör bak näme diýerkä. Sen daşa maňa sen rehim eýlegil geldim daglar aşa aşa maňa sen rehim eýlegil Eý gapy gapy köp aýlandym gowy ilimden saýlandym weý aleý Dilegim biter oýlandym, dilegim biter oýlandym, oýeý, maňa sen rehim eýlegil, maňa ýa sen rehim eýlegil. Kesekiň törüne düşdüm, telek işe başym goşdum, Ýaman kesele sataşdym, maňa sen rehim eýlegil-eý. Diňlegin sen bu kyssadan dert berdi assa-assadan weý, aleý, Dynaýyn gaýgy-gussadan, dynaýyn gaýgy-gussadan, Eý, maňa sen rehim eýlegin, maňa ýa sen rehim eýlegin. Hä, bu gün menden görme ýaman gany gerek seniň balaň derwüş hak sözlär däl ýalan maňa sen rehim eýlegil eý aleý aleý çal heý eheý eheý aleý Dynaýyn gaýgy-gussadan dert berdi assa-assadan Eý, maňa sen rehim eýlegin, maňa ýa sen rehim El gara şu ýerde näme ýaňky Gammar sözüni tamam kyldy. Emma bu namany eşidip Sagdy Wakgas ylgap-da. daşaryk çykdy. Bir elinde bir tegelek ýaňky näme altyn-kümüş doly jam, beýleki elinde hem iki tegelek çörek. Ylgap ýaňky Sagdy Wakgas Gammaryň ýanyna gelip, Eý, derwüş, hoş geldiň, sapa geldiň. Içerik gir, saňa tagam-duz bereýin. Ýak, seň maňa tagam-duzuň gerek däl. Alynsaň altyn-kümüş gerekdir diýip, altyn-kümüş doly jamy Sagdy Wakgas Gammara uzatdy. Onda şu ýerde Gammar aýtdy, Eý, Sagdy Wakgas! Men seniň gapyňa altyn-kümüş üçin ýa-da tagam-duz üçin gelmedim. Meniň senden başga bir dilegim bar. Aýt dilegiň bolsa, näme dilegiň bolsa bitirjek. Onda şu ýerde Sagdy Wakgasy gözläp, Gammar aýtdy, Eý, Sagdy Wakgas! Men bir ençe ýyldan bäri agyr kesele duçar boldum. Meniň keselime tebipler em buýurdylar, ýedi ýaşly hafyzy Kuran bir oglanyň gany em diýdiler. Ana, şol oglan sende bar ekeni, men seniň ogluň ganyny diläp geldim. Başga hiç zadyň gerek däl, ogluň gany gerek diýdi. Emma şu ýerde meňki näme Sagdy Wakgas aýtdy, Eý, gamly derwüş, häli meniň oglum Abdylla jan ýaňy dünýäň çetinden girdi. Saňa gan gerek bolsa, meniň ganymy alsaň, meniň ganym seň keseliňe em bolmazmyka? Al, meniň ganymam ýetmese, Abdylla jan ejesiniňem ganyny alagaý. Ýak, seniň janyňam gerek däl, ganyňam gerek däl. Seniň ganyňa başma ýapaýynmy men? Seniň ogluň gany em diýdiler meniň keselime. Şonuň ganyny bermeseň diýdi men, Öwwa, seniň ganyň gerekmi ýa? Sendenem bir sahy bolarmy? Sen sahylyk babatynda Kurany Kerime ady gelen adam, senden sahy bolmaz diýip Gammar öýkeläp yzyna öwrüliberermem boldy. Emma şu ýurt Sagdy Wakgas durubilmän, Eý, derwüş, saklan! Entek bu gapa gelip dilegi bitmän ýüzüni sallap giden adam ýok şu wagta çenli. Sen sabyr et, enşalla maksat-myradyňa ýetersiň. Oglumyň ganyny hökman bererin saňa diýip, Gammary näme ýaňky gapysynyň agzyna getirip, Ýaňky näme Sagdy Wakgas içerik oglunyň ýanyna tarap ýol aldy. Emma Sagdy Wakgasyň aýaly bu gepleri eşidip duran ekeni. Gözlerinden boýur-boýur ýaş döküp, ylgap Sagdy Wakgasyň öňünden çykyp, Eý, Sagdy Wakgas! Sen ne bolar doňýürek sen? Neneň edip güler ýüzli çagaň ganyny oňa berjek? Beýtme! Heý, adam gany çekip ýör, adam gany çekip ýören ýurtda hem bir ýaşap bolarmy? Han derrew goşlary goşla, derrew bu ýerden gaçyp başga bir ýurda gideli diýip zar-zar aglaberdi. Onda Sagdy Wakgas aýtdy, Eý, keýwany sen erkek adamlaryň işine aralaşma. Näme etmelisini özüm gowy bilýän. Bar git-de hamir-petiriň bilen bol diýdi. Şondan soň näme Sagdy Wakgas dogry ogly Abdylla janyň ýanyna gelip, ogluny gözläp, Eý, ýeke-ýalňyz perzendim Abdylla jan! Seniň ganyňy diläp Şeýhylla gelip dur jan balam. O seniň ganyň şol derwüşiň keseline em ekeni, ne aýdar sen, ne diýer sen goç guzym, goçgar guzym diýdi. Onda şu ýerde Abdylla jan edep bilen tagzym edip atasyny gözläp, Eý, atajan! Allanyň eradasy bilen meniň ganym şol derwüşiň keseline em bolýan bolsa goý alsyn. Allanyň garşysyny garşy Allanyň emrine garşy çykmaň atajan. Siziň başyňyz dik bolup bu dünýede ýaşap ýörseňiz meniň ýaly müňlerçe ogul dünýä iner. Asyl gaýgy etme, onuň üçin gözüňden göz dökme. Gamgyn bolma, derrew meni ýaňky derwüşiň ýanyna alyp bargyl diýdi. Şu ýerde näme Sagdy Wakgasyň Gaýdyş diýen bir hyzmatkäri bardy. Hyzmatkärini gözläp, hany oglumyň elinden tutdy diýdi. Derwüşiň ýanyna ugraber diýdi. Aýdyş hyzmatkärem näme Abdylla janyň elinden tutyp, ýaňky gapa tarap ugraberdi. Sagdy Wakgasam näme bularyň gapdalyndan galman gelýä, ýol boýy oýlanyp gelýä, Alla janlarym, bu derwüşi maňa synag üçin goýberendirler. Ertirki gün din-yslama ýüregi bilen, ýüregi bilen berilmedik diýip gyýbatymy etjek duşmanlarymyň işidir bu. Häli görseň bu derwüş meň ogluma zeperem ýetiribilmez-ow diýip, oýlanyp gelýä-de oňa çenli Gammaryň ýanynda häzir boldular. Gammary gözläp Sagdy Wakgasyň ogly Abdylla jan, Edep bilen salam berip, tagzym edip, ýüzüne ýylgyryp gözläp dur. Şu ýerde näme ýaňky Sagdy Wakgasyň oýlaýşy ýaly bolmady, gaýtam tersine boldy. Gammar näme Abdylla jana gözi düşende ikiýüzli hanjary soguryp alaga-da, oglanjygyň damagyny çalyp, ýaňky näme betbagt kädini oglanjygyň damak ganyndan dolduryp, Nirsiň Aly şiri Huda diýip gaýdyberdi yzyna öwrülip. Ine, göz açyp ýumasam-da Sagdy Wakgas ýeke-ýalňyz perzendi Abdylla jandan aýrylyp, bar-bar bagyryp, zar-zar aglap, oglunyň gana wölpeten jesedini bagryna basyp, Eý, bar Hudaý jan-a, men beýle pajygaly ölüme garaşmandym-a, ýa Rebbim! Eý, oglum Abdylla jan, ýekeje perzendim jan balam, Seniň ajalyňa men sebäp boldum, guzym diýip şu ýerde, oglunyň gany ölpeden jesedini bagryna basyp zar-zar aglap, atasy babasy arap baglarymyň nowçasy atasyny gan eňredip külpete goýgan balam diýip bir bäş keleme söz diýip dur gör bak näme diýerkä. gunçasy eý. Atasyny gan eňredip-ä külpete goýgan balam. Aý melewşe goşa gulpaklym gülleriň gül gunçasy eý. Atasyny gan eňredib-ä külpete goýgan balam. Aý, sen dona sygmaz bileklim, at münmäne ýarapdyň eý. Niçik dözeýin, waý balam, ataň haly harapdyr. Aý, o derdiňe tap getirmän, on küsüňim eräp dur. Atasyny gan eňredip, külpete goýgan balam, eý, külpete goýgan balam, eý. Aý gül açan baglara girseň, baran ýeriň bahar bor eý. Men biçäre ýüzüň görsem-ä, eziz guzym nahar bor. Aý indi meniň tä ölýänçäm iýenlerim zäher bor eý. Atasyny gan eňredib-ä külpete goýgan balam. Eý, sagrysynda suw çaýkanmaz mele ýorga münjegim. Duşmanlardan kakasynyň-a baryp aryn aljagym. Atlananda çar tarapdan ýeňiş bilen geljegim. Atasyny gan eňredip külpete goýgan balam, eý, külpete goýgan balam. Bu dünýäde sen geregim, ýagy gelse ýaragym. Tamam üzükdir jan balam, kaýdan soraý soragym. Abdylla jan ýere goýduň Sagdy Wakgas ýüregin. Atasyny gan eňredip külpete goýgun balam, eý, külpete goýgun balam. Ah, balam, janym balam, eý, eý, eý. Atasyny gan eňredip, külpete goýgan balam, eý, külpete goýgan balam. Elgaraz şu ýerde Sagdy Wakgas sözüni tamam kyldy. Bar-bar bagyryp, zar-zar aglap oturyberdi. Indi habar kimden eşideli Gambardan. Gambar näme Abdylla jaň damagyny çalyp, betbagt kädini oglanjygyň ganyndan püre-pür dolduryp, Nirdesiň Şiri hudanyň öýi diýip geliberdi we şol gelşine näme ýaňky Aly Şiri hudanyň öýünde häzir boldy, eltip betbagt kädini Şiri hudanyň öňünde goýdy. Şiri huda betbagt kädiň içindäki doly gana gözi düşende, onki züňňi lerzana gelip, Endamy tikenekläp, depesinden tap gaýnar suw guýlan ýaly boldy. Şu ýerde näme ýaňky Hiwar Hudaý jan-a, bu nämäň alamaty boldy, ýa Rebbim? Ylaýym, sahylygam gursun diý, menem guraýyn. Sahylyk babatynda Sagdy Wakgasy öňe geçjek diýip gaýtam bir neresse çagaň ganyna galdym oturyberdim-ow men. Öňem biriniň 40 bolmasa 41 ekende diýeni bolda-wy. Ýa Allajan indi men nalaç kylaryn ýa Rebbim agyr günäýe duçar boldum diýip şu ýerde ne alaç kylaryny bilmän gözlerinden boýur boýur ýaş döküp oýlanyp oturdy oňa çenli näme ýaňky şiri huda oýlandy gel diýdi gelip baryp pygamber hudaga habar bereýin bolan zatlary aýdyp bersem belki bir aradyn alajyny tapmazmyka diýip ýügüre ýügüre pygamber hudanyň ýanyna metjide geldi emma pygamber hudaga gözi düşende hiç zat aýdybilmän Ýer çokulap, dil tutulyp, galpyldap, gözlerinden boýur-boýur, düwme-düwme ýaş döküp otyr. Elkyssa bu dem Kadyr Huda Jebraýyl Emine gözläp aýtdy, Eý, Jebraýyl! Bar, dostum Muhammediň ýanyna bar, ilki bilen oňa salam ber. Hawa, ol diýdi, Sagdy Wakgasyň öýüne sahabalaryny alyp myhmançylyga barsyn. Onuň ogly Abdyllajan bilen bir tabakdan tagam iýsin diýip emr etdi. Bu habary Jebraýyl emin hä diýmän Pygamber Hudaga ýetirdi. Allatagaladan perman bolandan soň Pygamber Huda ähli sahabalaryna baş bolup dört çaryýary ýanyna alyp, Hasan Huseýin agtyklarynam alyp Sagdy Wakgasyň öýüne ýol aldy. Şol gelşine ýolda şi Pygamber Huda ýaňky näme bir baýyň öýüniň üstünden geldi. Pygamber Huda baýa baýy gözläp aýtdy, Aý baý, Taňry myhman alarmysyň? diýdi. Emma ýaňky baýyň goýun-guzularynyň köpelip ýören wagty ekeni. Goýunlary bir ýana, guzulary bir ýana aýryp bolubilenini bolup aýlanyp ýör. Emma şu ýerde baý aýtdy, Eý, hawa, Allanyň bendeleri meniň Taňry myhman alar ýaly elim degip duranak. Gidiberiň ýoluňyzdan galmaň. Men häzir işli men. Hawa, işim başyndan agyp ýatyr, myhman almana wagtym ýok diýdi. Pygamber Huda muňa ak pata berdi, Ylaýym mal-mülküň mundanam ýedi esse köp bolsun diýip. Şundan sahabalar haýran bolup biri-biriniň gözüne seredip geliberdi bular. Emma şol gelişlerine Pygamber Huda bir kempiriň çatmasynyň üstünden geldi. Pygamber Huda ýaňky bu kempiriň öýüniň gapysynyň agzyna baryp, Taňry myhman alarmysyň? diýdi. Kempir emedekläp çykyp, hemmesini içeri salyp ýerleşdirip, iki sany geçisi bardy, onuň birini soýup bulara tagam bişirip berdi. Pygamber Huda gaýtjak wagty bu kempire hem ak pata berdi, o galanja geçiňem möjek alsyn diýip. Şu ýerde näme sahabalar haýran bolup geliberdiler, Bä, Resulallahyň bu etdigi näme bolduka diýip, haýran bolup soraman hem çekinip gelýär, emma bir sahaba durubilmän, Ýa Resulallah! Ýolda baýyň öýüniň üstünden geldik, ol baý bizi myhman almady, o baýa mal-mülküň mundan hem ýedi esse köp bolsun diýip pata berdiň. O kempir bolsa geçisiniň birini soýup bize tagam bişirip berdi. Sen oňa galan geçiňem möjek alsyn diýip pata berdiň, biz-ä hiç zat düşünen däldiris, serwer älem diýdi. Onda pygamber Hudaý aýtdy, Eý, byradarlarym, o baýyň boljagy bolupdyr. Mal-dünýä gözüni gapdyrypdyr ol. Onuň diýdi, bu bu dünýäde bolanyna görä bol bolsun diýip oňa şeý diýip şonuň üçin pata berdim. Onuň barjak ýeri mälim bolup dur. Bu dünýäde bäri bolany bolanyna görä bol bolsun diýdim diýdi. Al o kempir bolsa jennetiň bosagasynda dur. O galanja geçisiniňem otuny-iýmini berjek bolup namazlaryny kaza galdyryp jennete girmesi kynlaşjak bolýar. Şonuň üçin oňa şeý diýip pata berdim diýdi. Sahabalar haýran bolup geliberdiler. Şol gelişlerinde näme ýaňky bular hawa bir agyr mähelläniň üstünden geldi. Ine görse näme bir topar adamlar çagalaryny ata düýä mündürip, aýlawa goýberip, aly-gykylyk bolup durlar. Märekäniň bir ýan çetinde bir ýaş oglanjyk, ýedi-sekiz ýaşyndaky oglan boýnuny burup, gözlerinden düwme-düwme ýaş döküp otyr. Pygamber Hudaý ýaňky oglanyň ýanyna baryp, How, oglum, näme aglaýaň sen? Munça ýyglamagyň sebäbi näme, balam? diýdi. Onda şu ýerde ýaňky oglanjyk Pygamber Hudany gören badyna tanap, Ýa Resulallah! Men bu ýerden däl, uzakdan geldim. Meniň atam ölenden soň enemi bir jöhide berdiler. Ol jöhit diýdi, öýünde Töwrat kitaby bar ekeni. Töwrat kitabyny okap gördüm, onda siziň adyňyz bar ekeni, ýa Resulallah! Ol jöhide bu kim diýip soradym. Ol diýdi, Hawa, siziň adyňyzy kitapdan gyrkyp aýyrdy. Gaýtam siziň adyňyz kitaba altyn harplar bilen täzeden ýazyldy. Üç gezek gyrkyp aýyrdy, emma üç gezegem ýene täzeden ýazyldy diýdi. Şondan soň öweý atam gahar edip meni el-aýagymy baglap zyndana dykdy. Tä daň atýança uzyn gijeläp siziň adyňyzy gaýtalap, Allatagaladan medet diläp ýatdym, el-aýagym özünden özi açyldy. Öweý atam gahar edip meni zyndandan çykaryp, Muhammediň dinine girene meň öýümde orun ýok diýip, öýünden kowup goýberdi. Menem uzyn bir kerwen gelen eken, kerwene goşulyp bu taýa geldim. Ine bu ýerde hemmeleriň ata-enesi bar. Hawa, bala-çagalaryny ata düýä mündürip aýlawa goýberip durlar. Men bolsa atam-enem bolmansoň kemsindim serweri älem diýip, gözlerinden düwme-düwme ýaş döküberdi. Pygamber Hudaý aýtdy, Eý, oglum, kemsinme balam. Gel men seni öz boýnuma mündüreýin, tap düýä münen ýaly bolarsyň diýip, Pygamber Huda oglanjygy boýnuna mündürdi. Sahabalar ýüwrüp gelip, Ýa Resulallah, beýtmäň, mertebäňizi peseltmäň, ýa Resulallah, düşüriň oglanjygy diýip, ýerli-ýerden ýalbaryberdiler. Onda Pygamber Huda aýtdy, Eý, sahabalar, gidiň-de meni alty sany öküzçe getirip, bu oglanjykdan meni satyn alyň. Tä bul oglandan öküzçe, alty sany öküz getirip satyn alynçaňyz, men muny boýnundan düşürmerin diýdi. Sahabalar ýüwürişlerine gidip, alty sany öküz getirip, oglanjykdan Pygamber Hudany satyn aldylar. Şondan soň näme Pygamber Huda ýene ýoluny dowam edip ugraberdi. Şol barşyna Pygamber Huda Sagdy Wakgasyň öýüne golaýlap baryberdi. Sagdy Wakgasa Pygamber Hudanyň ýetip gelenini habar berdiler. Sagdy Wakgas näme gözýaşlaryny süpürip, syr bildirmän, güler ýüz bilen Pygamber Hudanyň öňünden peşwaz çykdy. Ýa Resulallah! Meniň garyp külbäme hoş geldiň, sapa geldiň diýip, hersini aýry-aýry öýde ýerleşdirip, dokguz dürli tagam taýýarlap çekip başlady. Emma Pygamber Hudaý aýtdy, Sagdy Wakgas, hany ogluň Abdyllajan görünmeýli gelelimiz bäri. Hany bar ogluňy çagyryp gel, gelip meniň bilen bir tabakdan tagam iýsin. Hasan Huseýin bilen oýnap gülsün diýdi. Emma şu ýerde Sagdy Wakgas saklanybilmän, gözlerinden boýur-boýur ýaş döküp, zar-zar aglap, bar-bar bagyryp, Ýa Resulallah! Indi meniň ölen günüm salajamy göterjek, abraý bilen hak jaýyma ýetirjek, kejebeläp gapyma gelin getirjek ner-zürýadym ýok. Abdylla jan şeýle-şeýle ýollar bilen bizden arany açandyr serweri älem diýip şu ýerde bolan işleri birin-birin beýan edip, eline sazyny alyp, Hawa, sadagaň bolaýyn älem serweri yzym tutjak ner-zürýadym ýok meniň. Özi ölüp halas etdi Gammary, Eňräk galdym ner-zürýadym ýok meniň diýip bir bäş keleme söz diýer boldy gör bak näme diýerkä. Sadagaň bolaýyn älem serweri. Ýar aman aman serweri weý. Emrä galdym her zürýadym ýok meniň. Ah, özi ölüp halas etdi Gammary. Agla galdym, nerdi ýadym ýok meniň. Aý gapymyzdan geldi Allaň saýyly. Başyn kesip alyp gitdi ganyny. Ah, Abdylla jan pida kyldy janyny. Emrä galdym, nerdir ýadym ýok meniň. Musulman ähliniň muhabbet jany. Ýar aman aman gel jany Golumdan aldyrdym Abdylla jany. Ah, gözläp tapybilmen älem jahany. Emrä galdym nerdir ýadym ýok meniň. Aý ölen günüm salajamy göterjek. Abraý bilen hak jaýyma ýetirjek. Ah, kejebeläp gapa gelin getirjek. Sagdy Wakgas är zürýadym ýok meniň. Eý ýok meniň Eý ýok. Yzym tutjak nezir ýadym ýok meniň. Eňräk galdym nezir ýadym ýok meniň. Elgaraz şu ýerde Sagdy Wakgas sözüni tamam kyldy. Emma Pygamber Huda Sagdy Wakgasyň, Hawa, ölen günüm salajamy göterjek, abraý bilen hak jaýymy ýetirjek, kejebeläp gapyma gelin getirjek nezr-ýadym ýok meniň diýen sözlerini eşidende, gözlerinden ýumman-ýumman ýaş döküp sessiz aglady. Şondan soňra ine Allatagalaýa şükür kylyp, Sagdy Wakgasy gözläp, Eý, Sagdy Wakgas, mert bol, merdana bol! Aýy-güni ýyldyzlary jaýba-jaý eden, deňizleri, derýalary ýaradan, Hawa, ähli älem-jahany bar-ýokdan bar eden Kadyr Allam diýdi. Şu zatlaryň hemmesini göz açyp-ýumasy salymda ýene ýok edip biler. Sen şükür et, enşalla maksat-myradyňa ýetersiň diýip şu ýerde Sagdy Wakgasy gözläp, Sagdy Wakgas aglamagyn ýalançyny tutan bamy? Ýürekleri daglamagyn heý armansyz geçen bamy diýip şu ýerde bir bäş keleme söz diýr boldy gör bak näme diýerkä. Eý, bu dünýede galan bamy ýar bamy gel-gel bamy dady, dady. Heý, armansyz eý geçen bamy. Perzent bor ýüregiň bagy menem çekdim ölüm dagy Yslam diýeniniň çyragy Muhammet diýr galan bamy Heý armansyz geçen bamy Sagdy Wakgas Mert bol merdana bol şükür et Enşalla maksat myradyňa ýetersiň beýdip göz ýaş dökme diýdi. Bu sözleri eşdende Sagdy Wakgas az kem köşeşen ýaly boldy. Gözleriniň ýaşyny syryp Allatagalaýa şükür kyldy. Emma şu ýerde Pygamber Hudaý aýtdy, Eý sahabalar! Baryň Abdylla janyň jesedini göterip getirip ýüzüni kybla gyrdyp ýatyryň. Ölmek hak, dirilmegem hakdyr. Şu gün Allanyň gudratlarynyň, hawa, keremleriniň bihet ekenligini öz gözleriňiz bilen görersiňiz enşalla diýdi. Sahabalar ýüwrüp baryp Sagdy Wakgasyň ogly Abdylla janyň jesedini göterip getirip ýüzüni kybla gyrdyp ýatyrdylar. Pygamber Huda şu ýerdenem baryp Sagdy Wakgasyň ogly Abdylla janyň ýüzüni açyp, ýüzünden gözünden ogşap, gözlerinden ýumman-ýumman ýaş döküp sessiz aglady. Soňra başyny aşak agyp Haka zikr, zikri sena okady. Ondan soňra donuny çykaryp Abdylla janyň üstüne ýapdy. Şu ýerdenem Pygamber Huda iki rekat namaz okap, sahabalary gözläp aýtdy, Eý sahabalar! Men Haka doga edeýin, sizem çyn ýürekden ämin diýip duruňlar diýip şu ýerde, Pygamber Huda Allahu Tagallaga mynajat kylyp, gözlerinden boýur-boýur ýaş döküp, Owo, 18 müň älem arş-kürs soltany ýaňadan direldip janyn bagş eýle! Gaýgy-hasrat gaplap aldy dünýäni, ýaňadan direldip janyn bagş eýle diýip bir bäş keleme söz diýer boldy, gör bak näme diýerkä. Berekella, aýtdy. janyn bagş eýleýin. Çyn musulman munda gamgyn bolmasyn, Ýüreginde dagy arman galmasyn. Oý, ene-ata perzent odun görmesine ýaňadan direldip jany. He, bagş eýleweý-eý. Ewi ýaňadan direldip janyn bagş eýleýä, bagş eýle weý, bagş eýleýeý. Ýaňadan direldip janyn bir El gara şu ýerde Pygamber Huda sözüni tamam kyldy. 360 33 müň sahabalaryň hemmesi dört çaryýarlar, hemmesi çyn ýürekden gözýaş edip ämin diýip duran ekenler. Allahu Tagallanyň dergähinde bularyň dilegleri kabul boldy. Şu ýerde näme ýaňky Abdylla jan asgyryp ýerinden galdy, hiç zat bolmadyk ýaly bolyp, Adamlaryň ýüzüne gözläp, sekiz bükülip tagzym edip, gol gowşuryp gullugaý diýip salam berip dur. Şu ýerdenem birden Abdylla janyň gözi Pygamber Hudaga düşüp, ylgap baryp aýak tozlaryndan zyýarat kylyp, Ýa Resulallah! Men ölemden soň meni jennete eltdiler, behişdi Köwserden suw berdiler. Hawa, emma diýdi ýaňky hüýr-melekler bilen behiştde seýil edip ýördüm. Siz şol wagt meniň elimden tutup diýdi bu ýalançy pany dünýä getirip goýduňyz serwer älem. Ne sebäpden meni behişdiň hüýr-meleklerini jyda düşürip bu ýalançy dünýä getirip goýduňyz serwer älem diýdi. Onda pygamber Hudaý aýtdy, Eý, oglum Abdylla jan, Alladan bidin çöp başy gymyldamaz jan balam. Allatagala saňa täzeden uzak ömür berdi guzym diýdi. Oňa çenli Abdylla jan atasy Sagdy Wakgas pygamber Huda bilen oglunyň gepleşip duranyny görüp, gözlerini alanyny bilmän, şu ýerde näme ýaňky bihuş bolup özünden gidip ýatyberdi. Pygamber Huda baryp Sagdy Wakgasyň başyny öz mübärek dyzynyň üstüne alyp, bir eli bilen onuň başyny yralap, bir eli bilen ýüzünden sypap, Eý, Abdyl Sagdy Wakgas, tur ýeriňden, gözüňi aç! Indi beýdip gamgyn bolup, hapa bolup ýatma. Ogluň Abdylla jan gaýtadan jana geldi, Allatagalaň keremi joşup saňa rehim kyldy. Indi diýdi, mydama toý bolsun, hany ýeriňden tur diýip şu ýerde, Sagdy Wakgasy gözläp. Sagdy Wakgas göter başyň ýeke ýalňyz balaň geldi. Indi dökme gözge gözýaşyň, hatarly kerweniň geldi diýip bir bäş keleme söz diýer boldy, gör bak näme diýerkä. Ýeke ýalňyz balaň geldi, Indi dökme gül gözýaşyň, Şol ýalňyz dikraryň geldi. Eý, Resul Huda doga kyldy ýa, Ölen balaň diläp aldy. Ogluň jany aman galdy, Içde şirin janyň geldi. Heý, heý, heý. Aý döwlet guş asmana galdy ýa, Hak sylady, nazar saldy. Şükür kyl döwran dolandy, hatar. Barly kerweniň geldi. Aý Abdylla jan dur gaşyňda tylla täji bar başynda perwana bolsaň daşynda ýeke ýalňyz türpäň. Ogluň aýdygil hoş sözüň açyl batyl gözüň. Ol sahyp kyran tämiriň ýeke ýalňyz türpäň. Ýar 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 ýar. Pany diýerler jahana, pany diýerler jahana, ölseň eýlärler bahana. Gowşar serweri hana, işte şirin janyň geldi. Gidýän gidýän hiç gelmeýän eý, Ymamam tapar Mehmet, Mehmet, Mehmet. Elgaraz pygamber Huda sözüni tamam kyldy. Sagdy Wakgazyň ýüzüne gulap suwuny sepip özüne getirdiler. Sagdy Wakgaz şu ýerde näme hoşwagt boldy, Ýa Resulallah, Allahu Tagalaga 100.000 şükürler bolsun, a seni Alla ýalkasyn diýdi. Şu ýerde näme pygamber Huda aýtdy, Eý Sagdy Wakgaz, ogluň gaýtadan dünýä indi. Ogluň täzeden dünýä ineniniň hormatyna munuň on iki süňňüne on iki sany düýe soýdur. Uly Hudaý ýoly berli, ondan soň üç gije-gündiz toý bereli diýdi. Ajap bolar diýip, derrew düýeleri taýýarlap başladylar. Şu ýerde pygamber Huda Aly şiri Hudaýa gözläp, Eý, oglum Aly! Sen Düldüle atlanyp Zülpükaram eliňe aldan indi ra bir dag daşlary syladyk gel jahanda näler görner diýdi. Munuň bu ýüregindäki menmenligi, ýaňky näme bu menmenligi aýyrmak maksady bilen. Şiri Huda ajap bolar diýip pygamber Hudadan perman bolansoň Düldüle atlanyp Zülpükary eline alyp gaýdyberdi. Şol gelşine nije menzil ýol geçip, munuň öňünde bir giden obalyk peýda boldy. Obanyň çetinden girdi, oňa çenli güjükleriň sesi eşidilip başlady. Allajanlarym, it-guş ýok, nirden gelýär-ha bu ses diýip, töwerek-daşyny gözledi, gördi, hol aňyrrakda bir jaýyň kölegesinde bogaz ganjyk ýatan ekeni. Şonuň içindäki güjükler ýörýän ekeni. Şiri Huda haýran boldy, Baý-bow, enesiniň garnyndaka şeýt dursa, daşa, daşa çykansoň nähili bolarka bular diýip, haýran bolup ýoluny dowam edip ugraberdi. Şol barşy Şiri Huda ýaňky obany ortalaberende bir ýaş ýigide gözi düşdi. Ýaňky oglan dokuz gat halynyň üstünde otyr. Bir gapdalynda her dürli ir-iýmişler Taýýarlanyp, her dürli etli guşlaryň etlerini bişirip, bir bag oýnan tutuşlygyna tamdyrlama edip goýupdyrlar. Beýleki tarabynda hem haram ölen itiň, pişigiň, eşegiň maslyklary küde-küde bolup ýatyr. Emma bul oglan ýaňky bal ýaly bişen süýji tagamlary diýmän ýetişip bildirmän bar maslyk çekelap otyr. Şiri Huda haýran boldy, Bä, bu dünýäniň bal ýaly bişen süýji tagamlaryny diýmän, maslyk çekelmesi nämäň alamaty, kany aýt munuň diýip, haýran bolup Şiri Huda ýoluny dowam edip ugraberdi. Şol barşyna Şiri Hudaý ýaňky bu obanyň çetinde çetki mellekde bir bagbana gözi düşdi. Ýaňky bagban bagyň içinde aýlanyp ýör, agajyň haýsy şahasyna elini ýetirse, gülläp, miwe göterip, patlap-patlap özleri ýere düşüp başlaýar. Elini degirmedik şahasy gurap gitýär. Şiri Huda munam bir meýdan synlap durup, haýran bolyp, ýene ýoluny dowam edip ugraberdi. Şol barşyna Şiri Huda bir atyz gülli ýorunjanyň üstünden geldi. Ine görse gülli ýorunjanyň orta arasynda bir at daňylgy duran ekeni. Emma bu duran atyň duran ýeri gülli ýorunja bolsa hem, horlanan ýaňy gapyrgalaryny dagy barmak ukusanabermeli. Sähel gozgansa süýekleri dagy şakyrdap dur. Şirhuda haýran boldy, Bä, Allajanlarym, bu nämäň alamaty boldy? Duran ýeri gülli ýorunja, keselmikanaýt bu diýip, atyň daşyndan ýedi gezek aýlandy, emma atyň keseli-peseli ýok ekeni. Allajanlarym, bu at-a atjan ekeni, emma munuň beýtme bu horlugy nämäň alamatyka? Duran ýeri gülli ýorunja, emma etine çykmandyr bu diýip, haýran bolup Şirhuda ýaňky näme ýoluny dowam edip ugraberdi. Şol barşyna Şiri Hudaý ýene bir atyň üstünden geldi. Ine görse bu atyň daňylgy duran ýeri jyglym daş, bir gysym ot ýok. Emma bu atyň semizligine ýaňa eliňi degirseň ýarlaýyn diýýär. Şiri Hudaý haýran boldy, Bä, bu atyň diýip duran ýerinde bir gysym ot ýok. Ýaňky atyň duran ýeri duran gülli ýorunja, şonda hem o horlugan ýaňa öleýin diýip dur. Munuň duran ýerinde ot bolmasa hem duran daşyň arasynda duran bolsa hem bu semizligini ýaňa ýarlaýyn diýeräýt diýip, haýran bolup Şirhuda bu atam synlap ýene ýoluny dowam edip ugraberdi. Şol barşyna Şirhuda ýaňky bir dowa, düldüli bir ýapdan bökdürip geçirdi, oňa çenli munuň öňünde bir eşeklije mama peýda boldy. Ýaňky kempiriň bir ýüzüni ýüzüniň bir ýany apbak beýleki tarapy gap-gara ekeni. Şirhuda haýran boldy, Bä, biziň obamyzda ýa bular ýaly kempir ýokdy, bu niräň kempirika? Gel şuny bir synap diýdi, kimligini tanap bolmazmyka diýip, Düldül ýaňky kempiriň yzy bilen gysgap sürüberdi. Emma näçe gyssap sürse hem, kempir bary arany açyp barýar. Düldüliň agzyndan ta ak köpük syraýança kempiriň yzyndan kowdy, emma kempir Düldüle ýetdirmän, bary arany açyp, gözüni töwetä gitdi. Şirhuda haýran bolup, kempiriň giden ugruna seredip, bir meýdan haýran bolup durupdy, Alla janlarym, şu wagta çenli Düldüliň kowup ýetip alybilmedik zad-a ýokdy. Bu gün nämeler bolup dur-aýt diýip, haýran bolup ýene ýoluny dowam edip ugraberdi. Şol barşyna Şirhuda näme ýaňky bir adama gözi düşdi. Ýaňky adam ýetim toklyň kellesi ýaly köz bolup ýatan daşlary ýuwdup otyr. Şirhuda haýran boldy, Alla janlarym, bu nämäň alamaty boldy indi diýip, munam bir meýdan synlap, ýene ýoluny dowam edip ugraberdi. Şol barşda Şirhuda ýaňky näme, hawa, bir bewa bir süri goýunyň üstünden geldi. Ýaňky näme bu süri goýun 72 sürü süri ekeni. Emma bu 72 sürüni ýeke ady ýeke özi bir kişi belent ýerde bakyp otyr. Şirhuda haýran boldy we tüweleme tüweleme 72 sürüni ýekeje özi bakyp otyr aýt munuň. Biziň adamlarymyz bir süri goýun guzyny başaryp bilmän gurdy guşy şam edip ile masgara bolup ýörler. Tüweleme tüweleme diýip Şirhuda ýoluny dowam edip ugraberdi. Şol barşyna Şirhuda näme ýaňky bewa bir ýaňky ýeke ýürdüsini çynar agajyň üstünden geldi. Ine görse ýaňky agajyň üstünde bir ap-ak guş oturan ekeni. Guş Şirhuda ýakyn barsa hem uçmady. Şirhuda haýran boldy, Bä, bu nähili döwür boldy? Guş-gumrulam adamdan ürkmeýän boldy-aw diýip, guşuň ýanyna has golaý gelip synlady, ine görse bu guşuň 6000 kellesi, Ýaňky näme 50 mün ganaty bar ekeni. Şirhuda haýran boldy, Alla janlarym bu nämäň alamaty boldy. Bular ýaly guşam bolsa bolagaýar eken-ow. Gudrat görseň daglara bar diýipdirler şo çyn eken-ow diýip, bu guşam bir meýdan synlap Şirhuda ýene ýoluny dowam edip ugraberdi. Şol barşyna Şirhuda dagy etekläberende bir babyýa gözi düşdi. Babamyň arkasynda bir horjuny bar eken, Şirhuda oýlandy, Bä, bu babaýa uzakdan gelene meňzeýär, özem gaty ýadaw ýaly-la. Arkasyndaky horjunam agyr ýaly-la şunuň. Gel şuň yzyny ýetäge-de diýdi, horjunynam alyp, barjak ýerine eltek gaýdagaýyl-la diýip, ýaňky düldülname babanyň yzyndan gyssap sürüberdi. Hä diýmän babanyň ýüzüne etdi, Essalawmaleýkim, babajan! Waleýkimessalam, oglum! Babajan, arkaňdaky horjunyň ýaman agyra meňzeýär, özüňem uzakdan gelýän ýaly-la. Hany derrew horjunyňy maňa ber, özüňem mün düldüliň syrtyna, barjak ýeriňe eltip gaýdaýyn, babam, diýdi. Onda şu ýerde baba aýtdy, Äý, oglum, sen ýoluň bilen gidiber, balam. Bu horjuny diňe babaň göterer, guzym, diýdi. Şiri Hudaý tow, babajan, sen meni tanamadyň gerek? Men Hezretaly Şahymerdan ahyryn. Wah, jan balam, aýtdym-a kimim bolsaň ýoluň bilen gidiber balam. Bu horjuny babaňdan başgaň güýji ýetmez diýdi. Emma Şiri Hudaý şu ýerde gazaby joşa gelip, gaharyna bäs gelibilmän, babanyň arkasyndaky horjuny çekip almakçy boldy, oňa çenli ýaňky düldül tap garnyna çenli ýer ýuwutdy. Şir Huda ýaňky horjunyny eline aýryp, Baý-bo, baba, alyber horjunyňy diýip, düldül çekip çykarýança ýaňky düz baba zym-zyýat boldy, nirä gideninem bilmän galdy. Şir Huda durup oýlandy, Bä, Alla janlarym, şu gören zatlarym maňa ýetik boldy. Häli meň aklymyň, ylymyň ýetmeýän zatlary köp ekeni. Emma men ylymym ýokary diýip, men-menlik eýlän ekenim. Pygamber Hudaý entek seniň ylymyň ýetmeýär hiç zada, el ylymyň, aklyň ýetmeýän zady kän. O zatlary öz gözüň bilen gör diýip meni bilgeşleýin goýberen eken o dag-daşlara seýil edip gel diýip. Entek meniň aklymyň ýetmeýän zady kän ekeni, baryp pygamber Hudaýa gürrüň bereýin bu zatlardan bir netije çykaryp berer diýip. Şondan näme düzüldi yzyna öwrüp pygamber Hudanyň ýanyna Sagdy Wakgasyň öýüne geldi. Pygamber Hudaý ýaňky şiri Hudanyň öňünden peşwaz çykyp oglum As, Alla sag-aman geldiňmi diýdi, geldim ýa Resulallah. Hany gelen bolsaň gören eşiden zatlaryňy bir habar ber eşdeli oglum. Şu ýerde pygamber Hudaýy gözläp şiri Hudaý hemme gören zatlaryny birin-birin beýan etdi. Onda pygamber Hudaý aýtdy, Eý, oglum Aly! Sen diýdi, bolan zatlary, boljak-geljek zatlaryň hemmesini görüpsiň, balam. Seniň öňüňden çykan diýdi, ol güjükleriň üýrmesi şeýle bir döwür geler, ene durup gyz geplär, ata durup ogul geplär. Baran-geleniň habaryny ata-enesiniň öňünçä bala-çaga salar. Sen geljek zamanda boljak zatlary görüpsiň, oglum diýdi. Oglum ol diýdi, maslyk çekeläp oturan oglan diýeniň ata-enesiniň halamadyk maşgalasy bilen durmuş guran bolmaly. Gyz bolsun, oglan bolsun ata-enesiniň halamadyk maşgalasy bilen durmuş gursa, çekjek jezasy şo bolar baky dünýede oglum diýdi. Oglum seniň ol diýdi, bagban diýeniň biziň dinimizde näçe aýal alsaňam hemmesini deň tutmaly. Birini beýlekisinden ýokary görmeli däl, hemmesini deň görmeli. Şony düşündirjek bolupdyr oglum diýdi. Oglum seniň ol diýdi, Hor at diýeniň meniň açgöz ymmatymdyr. Allanyň berenine şükür etmän şu bar zat meňki bolsun diýip dünýäni eljek bolup ýören açgöz ymmatymdyr. Onuň gözi garny doýmaz balam diýdi. Oglum ol semiz at diýeniň meniň kanagatly ymmatymdyr. Allanyň berenine şükür edip, halal zähmetinden bala-çagasyny iýdirip-içirip, halal geýip, halal iýip diýdi. Halal zähmet çekýän meniň halal ymmatymdyr. Owa, oglum diýdi, ol seniň diýdi, kempir diýeniň, dünýedir. Dünýäniň ýüzüni ýetjek bolup kowlaýanlar köpdür, emma dünýe hiç kimi ýetdirmez balam diýdi. Ýogsam düldüliň kowup ýetip alybilmejek zady bolarmy guzym? Oglum seniň ol köz ýuwdup oturan adam diýeniň bu dünýede ýetim-ýesiriň hakyny iýen bolmaly. Ýetim-ýesiriň hakyny iýse baky dünýä baranda çekjek jezasy şo bolar oglum diýdi. Oglum seniň ol diýdi, guş diýeniň, apbak guş gördüm, 50 müň kellesi, 6000 ganaty bar eken diýdiň. Ol biziň Kuran kitabymyzdyr. 50 müň kellesi diýeniň Kuranyň içinde elip harpy 50 müň gezek gelýär, şoldur oglum diýdi. 6000 ganaty diýeniňem Kuranyň içindäki 6666 aýatydyr jan balam diýdi. Seniň azajyk Kuranyň ýolundan ýowa gyşarjagyňy Allatagala saňa duýdurypdyr. Kuranyň ýolundan çykma. Hemişe Kuranyň ýoly bilen ýöre diýip saňa duýduryş beripdir oglum diýdi. Oglum seniň ol diýdi, Owa 72 sürini bakyp otyr ekeni bir kişi belent ýerde diýdiň. Ol diýdi, Pygamberimiziň zamanynda 72 millet bar ekeni. Haýsy milletde haýsy ýurtda ýaşasaňam hemmäni ýaradan keremli ýeke-täk Alla, şony düşündirjek bolupdyr oglum diýdi. Oglum seniň ol baba diýeniň o baba mendim balam. Meniň arkamdaky horjunyň içindäki bolsa meniň ymmatlarymyň eden günäleridir. Men kyýamat magşarda Allatagalaň huzurynda ähli ymmatymy ak ýüz edip görkezmek üçin olaryň eden hemme günälerini horja salyp arkamda göterýän balam. Ony menden başga hiç kim götere bilmez oglum diýdi. Şir Huda şu ýerde näme ýaňky eden işlerine puşman kylyp, Ýa Resulallah! Meniň entek aklymyň, ylymyň ýetmeýän zatlary köp ekeni, geç meniň günämi diýip gelip ötünç sorady. Pygamber Huda aýtdy, Eý, oglum Aly! Sen gahar-gazap bilen metjitden çykyp gaýdan wagtyň bir balaň başyndan barjagyňy bilipdim, oglum. Emma geplemedim men. Soňuna çenli göreýin diýip oturdym. Sen meniň gyzym Bibi Patma bilen Sagdy Wakgas oglunyň ganyny berip bilmez diýip oýlap tapan zadyňyzy Sagdy Wakgas Hudanyň haky üçin etdi. Netijede Kurany Kerime ady girdi. How, indi diýdi, sen oglum gaharyň ugruna gitme balam. Sen mydama gaharyň ugruna gitýäň. Gahar-gazap diýeniň şeýtandandyr oglum. Gahar-gazapdyr. Hawa, gaharyň ugruna gitseň diýdi, bolmaz balam, mydama ters işiň üstünden gelersiň. Oglum sen diýdi, beýdip gözýaş döküp oturma, men seniň günäleriňi bagyşlaryn balam diýdi. Seniň entek aklyň, ylymyň ýetmeýän zatlary köp, köp oglum, ony öz gözüň bilen görersiň bu gün diýdi. Şyhy Şiri Huda şu ýerde haýran bolup ýer çokalap, gözlerinden düwme-düwme ýaş döküp otyr. Emma sahabalar näme şu ýerde aklyň, ylymyň ýetmeýän zady kän diýende, Hoňňur-da hoňňur boluberdiler. Bu Şiri Hudanyň bizden artykmaç bilýän zady ýok. Pygamber Hudanyň hem inisi hem giýewsi bolansoň muny bizden ileri tutýa. Munuň at-abraýy, şan-şöhraty artsyn diýip şeýtdi diýip hyşy-wyşy köpeliberdi. Bir sahaba durubilmän Pygamber Hudanyň ýanyna gelip, Ýa Resulallah! Şiri Hudaýa biz bir sowal berjek. Munuňam ylymynyň bizden artykmaç ýeri ýok ekeni. Şu biziň sowalymyza diýdi, biz on bolup sowal berjekdiris. Hemmämiz bir sowal berýäs. Emma biziň sowalymyza dürli-dürli edip jogap bersin. Hemmämize bir sowala bir jogap berse, onda munuň ylymynyň kemligi. Eger diýdi, aýratyn-aýratyn jogap berse, onda diýdi, munuň ylymyna gepimiz ýok, şir pygamber Huda diýdiler. Pygamber Huda aýtdy, beriň sowalyňyzy bolsa. Bir sahaba ýerinden turup şiri Hudaýy gözläp, Ýa şiri Huda, ylym afzalmy, mal afzalmy? Elbetde ylym afzal. Deliliň bilen subut edip ber. Onda şu ýerde bir şiri Hudaý aýtdy, Eý, byradarlar! Ylymly kişä dost köp bolar, mally kişä duşman köp bolar diýdi. O gidip ikinji geldi, Ýa Aly, ylym afzalmy, mal afzalmy? Elbetde ylym afzal. Deliliň bilen subut edip ber. Ylym pygamberlerden galan mirasdyr, emma mal-dünýe diýeniň Karun, Firawun, Şetdat ýaly kapyrlardan galan mirasdyr diýdi. O gidip üçünji geldi, Ýa Aly, ylym afzalmy, mal afzalmy? Elbetde ylym afzal. Deliliň bilen subut et. Ylym diýdi, ylymly kişä dost köp bolar, mally kişä duşman köp bolar. Ylym diýdi, oba, seniň başyňy goragçydyr, emma mal-dünýä özüň goragçy bolmaly bolarsyň diýdi. Bu sözleri eşidip näme ýaňky sahabalar haýran bolup hemmesi gelip ötünç soradylar, Ýa Resulallah, şiri Huda, biz öz heddimizi bilmän ekenik. Biziň günämizi geçiň diýip gelip hemmesi ötünç sorady. Pygamber Huda aýtdy, Eý byradarlar! Men ylym derýasynyň döwe şäheri bolsam ylym bu diýdi, Aly şiri Huda şol şäheriň derwezesidir. Siz munuň ylymyna kembaha garamaň diýdi. Şu ýerde Pygamber Huda aýtdy, Eý byradarlar! Siz şiri Hudany synagdan geçirdiňiz, menem size bir sowal berjek. Iman getirmekde ajap kişi kim bolar? diýdi. Sahabalar aýtdy, Ýa Resulallah, ol diýdi, Pygamberlerdir ýa Resulallah. Ýak, bilmediňiz. Pygamberleriň hiç biri özleri iman getiren däldir. Jebraýyl emin gelip hemme zady mälim edensoň onsoň iman getirendirler diýdi. Ýa Resulallah, onda siziň sahabalaryňyzdyr. Ýak, ýenem bilmediňiz. Ýa Resulallah, onda diýdi, perişdelerdir. Ýok, sahabalar ýene-de bilmediňiz. Perişdeler hemme zady öz gözleri bilen görüp durlar. Allatagalaň mydama huzuryndalar. Şonuň üçin hem diýdi, olar iman getirmekde ajap kişi bolubilmezler diýdi. Ýa Resulallah, onda biz-ä bilmedik, ony diňe Allanyň Resuly bilen özi biler. Başga biziň biziň biljek zadymyz bolmaz, ýa Resulallah diýdiler. Onda şu ýerde Pygamber Hudaý aýtdy, Eý, byradarlarym! Bu sowalyň jogabyny siziň araňyzda bilýän bar, emma onuň ylmy kembaha garap dursuňyz entek onuň ylmyna diýdi. Kimkan öde ýa Resulallah? Ol Şiri Huda bolgaý, hany oglum şu sowalam diýip çöp döwen ýaly et balam diýdi. Şiri Huda şu ýerde tars ýerinden durup, Ýa byradarlar, eý sahabalar! Iman getirmekde bizden soň dogup dörän möminlerdir. Olar Pygamber Hudany görmän, sözlerini diňlemän, Allatagalaň ýeke-täkligine, Pygamber Huda diýdi, Muhammet Mustafa Allatagalaň Resuldygyna ynanyp iman getirerler. Ana iman getirmekde olar iň ajap kişilerdir. Olar Resul Allaň dostlarydyrlar, Pygamber Hudanyň diýdi. Allatagalanyň iň söýen gullarydyrlar diýdi. Bu sözleri eşidip sahabalar gelip täzeden ýene ötünç soradylar. Emma Şir Huda gözlerinden boýur-boýur ýaş döküp, meniň bu eden günämi Allatagala bagyşlarmyka? Resul Alla meniň günämi geçermika diýip, Gözlerinden boýur-boýur ýaş döküp, ýer çokulap otyr. Pygamber Hudaý aýtdy, Eý, oglum Aly! Men seniň günäňi geçdim, balam. Sen beýdip gözýaş döküp gamgyn bolup oturma diýip şu ýerde, elinde sazy bolmasa hem dilinde sözi, Pygamber Hudaý şiri Hudaýy gözläp, Aly inim, gamgyn bolma, hoş edermen, balam seni. Käýinsem göwnüňe alma, şaz bermen guzym seni diýip bir bäş keleme söz diýer boldy, gör bak näme diýerkä. Berekella. Hyýar alynym ýelewi gamgyn bolma. Hyýar gamgyn bolma. Hoş edermen ýar eý inim seni eý. Käýinsem göwnüňe alma eý, Şat edermen ýar inim seni eý. Ýar egniňe göýewi geýipsiň derwaz. Gözýaş döküp ýaýra, ýaýra, ýar eý, durma garap eý, bigaw eý, eý, ýaw eý. Eý, ýürek pare, göwün harap, hoş eder meni eý. Eý, inim seni weýewi. bilde ini nirde bagyşlar meni. Ey inim seni Ah ýaýra, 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 Bagyşlar men ýara inim seni Elgaraz pygamber Huda sözüni tamam kyldy. Şiri Huda pygamber Hudanyň bu namasyny eşidip, ylgap gelip, ötünç sorap pygamber Huda bilen gujaklaşyp, gözlerinden boýur-boýur ýaş döküberdi. Pygamber Huda Şiri Hudany gujaklap, maňlaýyny ogşap, üç gezek arkasyna kakyp, Eý, oglum Aly! Seniň günäň geçsin, balam! Indi diýdi, Sagdy Wakgas bilen araňyzda öýke-kine bolmasyn. Hany Sagdy Wakgas Abdylla jan gelip diýdi, Şiri Huda bilen derrew gujaklaşyp ýaraşyň. Ajap bolar diýip gelip näme üçüsem gujaklaşyp ýaraşdylar. Şu ýerde näme Pygamber Huda hoşbagt bolyp, Abdylla janyň täzeden dünýä ineniň hormatyna Sagdy Wakgasyň öýünde ýedi gije-gündizläp uly Hudaý ýoly berdi. Ondan soň üç gije-gündiz toý berdi. Hemme musulmanlar öýli-öýüne baryp, karar tapyp, maksat-myradyna ýetdiler. Az ýagşy ýetsin myrady, ýaman galsyn uýada. Ýaman galyp näme boljak olum ýetsin myrada. Huda kulum diýgeý, Muhammet ymmatym diýgeý. Hezreti Adem perzendim diýgeý, Ybraýym Halyl milletim diýgeý. Ymam Agzam meksebim diýgeý, Dört çaryýar dostum diýgeý, Erenler howandar we çiltenler ýaran bolgaý. Eden ähli dileg-dogalarymyzy Beýik Allam kabul kylgaý. Şu geljek gelniňem aýagy taýagy düşüp, indiki ýyl şu günleri ekiz ogul toýlarynda hem şeýdip oturmak hemmäňize miýesser etsin. Düýbi bir bolsun, pudagy müň bolsun, ekiz-ekizden ogly bolsun, Mahrebi enzürli menzürli mübäreken we ente haýrul münzilin. Gurlubersin, düzlübersin, elmydama toý bolsun, Beýik Allam her biriňe 120-den ýaş bersin. Ämin ýa Rabbi.